Sowgat edip dünýäň gözel gülüni gyzyňyzy hor etmerin daýrajan, ziýan etmez kem salsaňyz galyny, gyzyňyzy hor etmerin daýrajan. Maşinim ýok, ýokdur üýt köşk öýüm, halal çörek ýemek maksadym küýüm. Münasip zähmetden gaçyrman boyun, gyzyňyzy hor etmerin daýrajan. Ahlakdan nurlansyn kulwämiň içi, gyrkmazlygy öwret goý össün saçy. Aýdym aýtmasa da toýmuzda hajy, gyzyňyzy hor etmerin daýrajan. Juda kär tapmasam bagşy bolaryn, ýyllary aýdýar menem oňşy bererin. Toýlaryny sowup goňşy golamyň gyzyňyzy hor etmerin daýrajan. Çağı geler durmuşymyz özgörüp, törümizde sallançaklar öwrelip, edizfin hudisini öwrenip gyzyňyzy hor etmerin daýrajan. Bir-birege malaýymja geplesek, juwalykdan boşluk bilen ötmesek, aýlygymyzy boýagyna sarp etmesek, gyzyňyzy hor etmerin daýrajan. Beripsiňiz edeplerin gowusun, juda söýdim maşinsiz kir ýuwşyn. Işe barýan ýollar kerse köwüşin, gyzyňyzy hor etmerin daýrajan. Baýlyk däldir beýik bagtyň girebi, çyn söýgüdir onuň sarsmaz kuregi. Urup dursa kerim haliň ýüregi, gyzyňyzy hor etmerin